Salam mehriban gelin aýyllarym. Moda Fasanlar kanalymyza hemmäňizi hoş gördük. Bugunky videomyzda kürteçilik sungaty, gadymdan bugüne nähili gelip çykyşy, kürtäniň nepisligi barada size gurrun beresim gelýär. Gözellikden doýma ýok. Ol özüni synlan diýdeleri erkisiz ýzyna düşürýär-de, sungatyň solmaz gülleri barada gurrun berýär. Eňni çykyş ketenli, aýagy nepis dokulun, ýuň joraply, öňüne çapraz çaňa dakylan, çabdyň sünnen, gyrmyzy kürt atylan gelin gözellik bagyna heýran edýän ýalylar. Türkmeniň men diýen sünnäli sungat eserini gülgüzar meýdanlary ýada salyp duran, owadan naqşlar çekilen çyrpylary, kürteleri, çabıtlary, ýeňsizleri, degrekleri synlap haýran galýarsyň. Dünýä gözelliginiň bir bölegi ýalgyz görünýän naqşlary gürledip bolsa-da, onna tergile deňelýän gözelliklerimiziň toý güni atynylýan tawus pisint kürtelerini hut olaryň özlerini görýänligi barada aýdardylar. Aslynda gadym rywayatlaryň birine kürtäniň döreýişi barada şeýle gurrun berýär. Älen jahan gülgarlyga beklenenne durmuşa çykjak gyýyp joralaryny ýanyna baga seýran edipdir. Ol mahallar türkmen topragynyň goýy meýweli baglaryna bilbilleri kahkah atyp duran müşk isli gülleriniň üstünde perwanalap jogla burup köşkü eýwanlarda soty fenowerler şirin saýraşypdyrlar. Älen oşar renkli ýeleklerine gün şöhlesi düşüp täsin gözelligi döredip özüne belli edýän tawus kuşlar bolsa seýil edýän gözelleriň ýanyna misam ýörüpdirler. Şol barmana gyýdyň aýnasy boljak ak sakally, mümana ýaşyly gudasynyň tapsyndan giripdir. Kalby haýa şerinli, utanjak näme etjegini bilmän tawus kuşuň aňyrsyna geçip okulanmış. Bu gözellige haýran sersama bolan joralaryň biri. Şeýle bahasyz pursady gözlerine tepşirläpdir.